Türkmenabat Kargo, Türkmenistan'a hızlı ve güvenilir bir şekilde kargo göndermek isteyenler için en iyi seçeneklerden biridir. Haftanın 3 günü, Salı, Cuma ve Pazar düzenli olarak Türkmenistan'a uçak kargo gönderiyoruz. Müşterilerimizin ihtiyaçlarını karşılamak için geniş bir ürün yelpazesi sunuyoruz. Kırılgan, değerli veya acil olan her türlü malzemeyi Türkmenistan'a güvenli bir şekilde ulaştırabilirsiniz. Türkmenabat Kargo olarak müşteri memnuniyetini en üst düzeyde tutmak için çalışıyoruz. Hızlı, güvenilir ve uygun fiyatlı hizmetimizle müşterilerimizin ihtiyaçlarını karşılamak için elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. Siz de Türkmenistan'a kargo göndermek istiyorsanız bize güvenebilirsiniz. Türkmenabat Kargo 7/24 sizin hizmetinizde. Assalamu alaikum Halipa. Wa aleykümselam. Yüzde gepleşimde hoş geldiniz. Sağ olun. Size olan sıylanma formatımız Belent'te. Sağ olun. Filah geleniz için hem köp sağ olun. Yüzde gepleşimde bugün nesip etti. Akkepler stüdyoda işin başında dedim nesip olsa qowur gepleşik kadar tip umid edeceğim. İnşallah. Gepleşin başını yani bu repertuarınızdan koyuyorsanız ne diyen Halipa? Elinize gitarını alıp tayin startta durursunuz da. Rolünü. Yani şu ayrıca haşlı nayt vereyim şey. Bir defin şeyda bil men ağlayın ağlama fil men yar diyen filin bevül men ağlayın ağlama fil men yar diyen filin bevül men ağlayın ağlama fil Sesinize sağlık Halipa. Sağ olun. Birinci de gepleşimizin başını, startını yine şey deyip aydın bilen. Aydın öyle. Alın. Halipa da. Halipa olanınız için
Yeniler başka. Indi Halipa men gitaralını alayım bir mol. Awa. Indi içkin gurumlar böyle. Yo. Döp olmaz. Arkayına oturun. Sebebi içkin gurumlara başlayar. Sebebi siz birinci mihmanımız 3 muzikalny epohany geçip gelýän. Mysal üçin diýeli kaseta bir döwür, kaseta döwrünün men çağıkem hem Döwran Saparowyň hit aýdymlary bardy. 2 disk döwrü. 2007'den başlap men tahminen aýdýanam disk döwrü. Döwran Saparow bardy. 3 dünya platformalary, online medyalar. Yani YouTube bolsun, Spotify, Apple Music inni häzirki döwrün aýdym dinleýän platformalary. Yine Türkmenistan aydamızda kom olar var da. Döwran Saparow yeni hitleri bilen. O demir yol var, henem vardı ya. Ya indi edip olar ya aytyp bolanok da indi Halipa siz gowy hitleri döret gelýäňiz. Inni bizim programmamızda gelen mihmanlarymyzy bir dost hükmünü, bir yakinen tanıştırmak niyeti bilen başladık da. Sizi yakinen tanıdık Halipa, autobiyografiyanı aytyp berin. Autobiyografiyan şu 1970 yılda olan, o jonlarım gün Germaniýa gelýän o. Mümkin gepleşikleri aýdyldy da. Çağatdan aýdym aýdýan ýa-da ýalňyş boljakda çağatdan men taşalmagy öwredýärdim. Mümkin Ramaşa diýip bir mektep bardyr o. Şoňa oýyrdım 4-nji klasdan 7-nji klasda sen şu taýda okudum. 8-nji klasda sen de şol. Akordeonan girjek boldum. Ona 3-nji klasdan alýan kendim. Ondan bir ilgiza alın deyip, ondan klarnet bolýarmy deyip, aýnyň hewesi ýok bol, onda da bolýar deyip, klarnet deyip girip, bol klarnetde de ýeri ýok deyip, bir aý kaýal gaboy deyip bir instrument bardyr. Inçesi bu trosulja klarnet demeňde instrument. Ondan bunu maraken bir toýda kullanylýan instrumentdan däl. Hadagoy däl. Şu meni gowraryn owadyň sesi bar, orkestrda zatda nimedleka bir ýerjigine şu Nur Halmamedov radionalartyna çalýanlar. Onun bir kayalı okap, ben otayadan klarnete geçtim. Klarnette de opadık. Üç koşkuya uğrunu adımı da yok, doğru etmen de yalantıdım ben yani. Bir gelin alzıda attık, o atlar neme değil ya hatta. Yefası şu gelin alzıya giderim, toya giderim, her kimi ödedi ya da sağadın bırak. Gelin alzıda da aslında oynayamış o klarnet, yani klarnetimde akarcan deyip. Onun için bir yardım atışıyla. O kontrabas de ulluhan instrument vardır. Skripkan ulurmuş. Ulluhan var yürü soruk bu azıcık fani medayı mesela sana onda kesirak maşina. Skripkan ulurmuş. Onu bir oku yırtır da yankı fasıl mektebine. Onun bir yırtır. Ay başlı 10 yıl kaptır ödenen batma okanton derbe internatta olup diye hakikaten okuyan mı deyip nemese okuyan kakacıp okun deyiniptir. Fikir kulağı oturup diye fikir kulağı oturup öyünü varıptır da oğlum neyme çalyan deyse kontrabas deyiptir de o neyme deyse kalka getir korkadaymasan o düşünür polonok deyip han getir çalıp versene deyip kalka dinleyecek oluyacak da orada çalıp yani o acık tutup kontrabasını getiriptir de getirip yankı çalıp veriptir oluyun kalka dinleyip diye hay oğlum çalyanın orada düğün şovu düşman güzel diye Şoň kıyala ondan ahir klarnet näme bolsa gelin alja ýene ulanıp bolýardy. Ay umumman şonu garap diýinmedik, oku diýinmedik. Ýöne ahir ýöne maşar oku giýen soň ahir bir dep çalýar, biri klarnet çalýar, biri akordeon çalýar. Hersinden ağaç gowrunýan. No, opşym praktika bary durmuşda gerek wagtlar no ahir. Hasyk mektepde okan oğlunyň hemme faguranyň aňy kände başlykda. Onu ýaly. Halipa şu at autobiyografiyanı da geçtiniz. Sağ ne edip ne ondan geçip verdiniz. İnniki. Bir façaydan da derece oluyor. Maşkalan var bir façay. Maşkalı diyor, tıyım bir oğlum var. Allah'a şükür. Allah. Başka ne yapmaydık be, maşkala vardı. Yok. Şu bir yetiyor, diyor ki bir oğlum. Allah'a şükür, himmetin zanlarda. Döwrana indi aydyma geç başladım diýdiňiz. Sady ir başlatamam, aydyma geç başladım diýdiňiz. Aydyma näçe ýaşyňda höwet dörep başlady? Aydym 20 ýaşyndan aýny oldum, har ogullukdan gelemjam. Ogullukdan gelemjam. Ogullukda gitara olanım, şu gitaradan aýdyp öwrenip. Aslında aýy gorfaýdynlar da aýdyp başlady. Dwarowy. Dwarowy nur indir gara şondan başlap, soňra onun armydan gelemsem, gitarasy oturuşlarda aýdyp, onu olanlar gowy
toyda da şahır vuruldu benim o toyu tanıyadım ilk doğru maysam Çileşka minip dik duraydı ve maktaş oturup aşağıda onu. Ne için tanıyadınız? Aynı var aslında bir kavradım öyle çağırıp bunu huvvet bilen video torak öyle de men aysam yenesem dip huvvetli. Bizde onlar alaydı aydım huvvet yok da falan ne olur ne bodu bulmadı no. Aydım mı yak din men oğlundan bu ne yarasa. Ha işte sefer bir kan aydım dedi. Yo o diysem öyle gayret edip çıkardılar bu onlar için bir kan aydım aydı hatta no. Turu yerinde nervet değerlerden atır doğru bir anamın yok da ödümün tek var halk yarar halka yarayacak mı yaramayacak mı? Düşünün. Şu sebepten. Onun şu sebeple yuvasını başladan ne o deyip bana yuvasını şeydi başlayadı. Yo ne bir näme diýsem şu utanýadym diýdiňiz de men birinji gelen aklyma da indi söz şeýle bir dile da çeper bolan soň o döwren bir hilek näl diýsem. Ay ýaş olanlar batnoý bolýardy da on. Nemeler olmur Abdul dile çeterlik ol bir zat oğlunun arasına oturup gülüşmek, yen etmek bir zat ulu sakna çıkıp aydımaydıp ol başka bir zat da şeýle oturuşda ýene de ýaly oğlanlardan utanmarsın ýani giden halk mamuna çıkıp bu taýda ýaşlar var. Olar näme diýjek esafi o ýaş kiçilere yarajak, ýaşlara yarajak, onun arym gaýdynlar tapmaly. Halkyň goňuny yaramak kynna, halkyň söýgüne galan. Elbette. Inni bize iň köp gelen soru olan biri halipanyň halipasy kimke? Ne edil medip belime mikrofon berip aýdym aýtdyrana ýok. Doğrudan. Ýöne esasy men şu akışyň atawaýyň aýdymlaryny. Aslında bize ýakynrak bolansaň akışyň aýdymlaryny başlaryp akış bardy, taýpa öz aýdymlary ýa-da hanurdy diýip taýpadan bir halipa başy bardy. Bu ýok jaý jennetden orsan o. Şu aýdymlary bardy, ataş bardy, taýpar başylar bardy. Şol aýdymlaryny özüme ýakynrak görüp şol aýdymlaryny tansawan aýdymlar aslında şol aýdymlar ýeniler bilen. Halipanyň şeýle Türkmen estradasyna aslında iki ýol boldy da. Aslında akışyň ýoly bilen atawaýyň ýoly bir döwür boldy da bir kişilik wagtymyz. Onu halipalarım var. O tekayüf anı bir dattan o başlarken yana ahir istradan düýüsden şular da o tekayüf anı bir dattan şular. Soňra beýlikde de instrumentler ýeniler nifasy ýa-da atawaýyň stilden akışyň stili öğretdi. Şu akışyň aýdymlaryny aýtýardyk başda o özüň ýapdyşmy ýaly. Şolar halipan diýsem bolýar. Düşünün. Buna şu wagt halipalara bir gaýbana bolsa da sanadyk. Halipa da siz şaýyrdyň Hökman Badyr şaýyrtlerden aýtdylar. Da şu şaýyrtlerim var o. Aslında aýdymyň var ýa-da halipanyň aýdymlaryna ol bul aýdyp şeýdip ýörýärdi aýdym aýdanmasalar raşt o aýdym bolsa bolan soň aýdandy ýolsam halk ýörem ýa-da şeýle dilden dile geçip aýdymlar gidýärdi. Da şu meňem şaýyrtlerim var döwlet amanlyk kurfaryna gop tepeden şodolarlaryň geldi. O aslında aýna döwlet var Amerikan ana dur diýip ýaşlykdan. Başga da olanlar bar da ýa-ni döwlet ne arada töwelime atladan artist boldy, filolar manahip boldy. Berkinler. Honjanyň. Inni şu taýda ýaň diýdiňiz, 20 ýaşynda başladym aýdyma diýip. Diýmek, siziň başlan döwüňizde akyl huşuňyz eýem dogry şekilde oturan we hemme zat men pikrimçe detany ýadymyzda. Birinji toýda çykyş eden pyrsadyňyz ýadymyzdamy? Evet, birinji toy ýadymda, hemme toy ýatmak. Yo, hemmesinden. Şu birinji toy barada aýtyp berseň. Birinji toy bar bir derweden bir men klaslasynyň bir gulluklasy bardy ýyşan diýip. Derwede nim da şow bilen araqda 3 kilometr da. Derwede dilýän ýer. Wata göçürdün, derwede di prowa bardy onda. Şu taýda ýaşan fin men toýumda aýtdy da menin bir 5 tane türkmen aýdym bilen aslında galan ortaýdymlar inleri gitarda men o diýen toy fok bilmerim men diýen bolu. Ýok sen aýtdy da toýumda. Enno gatdan man ruşun şawly faryan qiy merdan var ben pädirden 3-4 tane oglan ýany mal kaýbiler simbol gom diýilse han gaýdym zat kan sorarlar. Birinji toy 90-njy ýylda armar gelen wagtym bolýardy 90-njy ýylyň aýaklaryna derwede aýtdym. Mal kiçira o ýaly derwede diýildi bu lokan rumo wasa. Ben adam bir gelirim kaydı bunu bilem o iýen ýar bolur motorly mi traktorly miden bir adam işte. Goňşaw gelendirler. Şu ýüşan bolmalar ýa-da o. Owan şu tagamy şu da goňşaw bolardan toy gatnaşýarlar. Bir dene adam ýondan bu toy bolýan için bolýar. Sivtamuz gözükler bardy ýa birinji gelip şu takbidak etdik ýa-da ýürejik çekiligi bilýärmi? Geçip duranlar ýürejik bar o. Çileşkadan hem batly bolun diýip paktadan hem ýazylýar ortasyna o. Birinji toyum takşdy 90-njy ýyl bolýardy, 90-njy ýylda bir toýa çykyşym o. Publika näl kabul etdi? Publika hem o taýda
Tansywan aýdylmaýsaň tansyňap durur, aýdylmaýsaň dinleýärler. Aslında ona ya tansywan aýdymlar aýdyly da ondan orada bir itköş halk aýdym diýip bir känimi durunan bolmady. Kuşanca halk aýdym bilnýärler, şu ad bilinýär dururno. Balan tansywan aýdymlar ýeneler. Hepsini näme şu wagtyň toýlarda ýa toý şowguny näme aýtsaň ýüreginden aýtsaň halk ýüreginden kabul edýän. Evet. Indi Halipa siz toy başlananda şu 20 yaşdan soň başladyňyz diýen. Indi estrada täzelik ýa kaseta aýdym çykaryp başlamaklaryňyz ýadyňyza düşýän bolsa, birinji meşgullyk getiren aýdym haýta aýdym. Endi birinji album var, näçe ýyl ýaly menen bir stofun kimi tawdan 3-de. Bu birinji aýdym birinji zapysyny da domraja etdik. Domraja dik nişde ullokan lintenlemeýär ýaly. Olam rüýt koşguda aşna bolmady dogry maýsa, sebe haparak düşdi da, duruşna bu sow bolup durdy da kem, arasa zapysy bolmasa bilýän bunu. Ýöne içine goýdymlar bar, soň şol aýdymlar täzeden prost abyşynja romantik mantfony öýde oturup ýazdyk. Romantik fon bardy ejo. Şoň öýde oturup ýa-da ritm blokda mikrofon çyp ýene aparat çalyş bilen. No gelince diýdi ýa-da bel zaýdymlar bardy. Öz ýalan aýdymlar, o diýiş maýdym ýaly gelince bardy ýandan ýene. Agara men watsanym ogly. Şonu aýdymlar bar da, şu hemmesini ýadyma düşenoklar. Indi sifravoy döwre geçenimizden soň. Yani sifravoy diýenimizde ýa video kasetalar çykandan soň, diskler çykandan soň iň popularnyst getiren, iň meşhurlyk getiren aýdym haýta aýdym. Nemede hazır aýdym. Her ýylyň öz aýdym bolýar da, şumat napример zapsy diýen bolýan. Her kasetadan napример kasette onun başlar disk bolýan näme bir soň adat kasete diýip kiçik 4 bir şu video kasete ýa kiçik. Her zapsyda bir 2 aýdym, 3 aýdym polibomu neme bolýar da, arada şlägerin aýdymlar bolýar da, şinde onun hemmetine adyr men 2-2 tanap berebilecek geldi. Birinjisi ýadyňyza düşýän bolsa. Sıfıravoy döwrü geçirilende, şumat misal üçin aýdymda sıfıravoy döwrü näçinji ýyllar geçirilýär aýdym. Şu adat kasete döwrümüz sıfıravoy döwrü bolýar da, şu adat kasete ýa обычный kasete däl, şu min diska ýene ýadyny oranna. Ya, öň kaýdan aýdymlardan täzeden aýdymdan bar misal üçin o ýa ýene jamda täzeden ýazyplar, şu döwrü wurarak edip, şu döwrü wurarak edip. Soňra 90-njy ýylyň aýaklaryny ýa şuny alsam baraýynmy diýip aslında ýaýran aýdymlar. Onuň Bayram Taganow men Halipam diýip men şunu da diýsem bolýar, Bayram bilen hem dost hem Halipam bilekan aýdymlar eşit Bayram Taganowyň ýyldan aýdymy üç goşuk bolýarlar. Bayram bilen adan aýdymdan bar. Ey gara gözlü gıygırdın, başım aylana şahslı diýip aýdym. Leyli jany kuysayan, leyli jany gözlemeyan. Şol aýdymlar Ramazan diska bar diýip aýdym bardy. Evde görün her zapysda bir fan aýdym bar da şolar ýalyra. Düşünekli. Halipa indi şolar ýalbyrdatda siz näçe ýyldan beri aýdym aýtyp kelýäňiz? Ýa meni diýişiňize görä 90-njy ýyldan beri. Ýöne arada birden sungatdan uzaklaşdyňyz. Näme sebäp? Näme uzaklaşdym? Täzelik ýok. Biz bir zat hökmünde Arada dinleyici hökmünde bir täzelik ödülmezse so uzaklaşdym kadip. Arada ýa sina bilen ýaşy goşunyp bar. Näme diýär Halipa Dewran Saparovdan Horiyat Halipa näçe soň bu aýdym çykaran diýdi. Ay mene ýyllar berdi oğlumyň medaýany diýär. Şoň ýaly. Näme näme ýaşy olan näme ýaly bir üç goşuk bistrimlýäni ýok, üç goşuk gyzy ýok. Näme bir toýda da atdy, pastaýan toýum boldy, pastaýan toýga çykyp, wagtyr näme de adam ýaşy bir nimeden no biraz paragatly bolýar da. No näme aýdymlar, aýdyly aslında onu oturşyklarda ýynlarda toýda gidilýär bolýan. Ýa-da edip ýylla bir zat çykaryp, iki zat çykaryp, o ýetişek bolup, olar ýaly üç goşuk köwesi dogry aýtsam. Arada soňny bir aýdym goýýarýaňyz. Arada bir wapşe şu ýurun goýdy, şoňa bardy, öňler bar albuma garaşýardylar. Plany bagşaýdy diýip Böwedimiz gidýärdik da, akşa diýýärmisin, plan aýdýarmisin, başga owalara gidip toý dinläp, ýa-da dinlejek bolup, albom çykýança garaşýardylar adamlar. Haçan täze albom çykýan, albom çykarýan, bir aýdym, iki aýdym ýazýarlardan hem internetde okuýar, hem ýaýrya boldy şu. Albom ýazýan törden ýaşaýdym, ýüşüp ýazýan ýok da şu wagtda. Şoň üçin menem ýylda bir kanca aýdym, ahyr ýüreginden çykýan aýdym boldy, şonu ýazsam şu wagt ýetikdan ümitliýek bolýanym. O ýüşüp o 20-30 aýdym ýazjak bolup
Oňuran aýdym, oňurmadan aýdym, aýtjak bolup gene dip gözlenip bermelilerden oňuran aýdym bolsa, bir fan aýdym bolsa taşlayan arafynda o. Düşündüm. Ne? Halypy arasında duyet aydınlar hödürlýäňiz, fit aydınlary. Ýakynny bilem 6 aýyň içinde 1 ýylyň dowamynda duyet täzelik garaşmaly. Fit planda barmy, pikirde barmy? Duýan aýdymlar bar, aslında onu biz aşağı olanlar käwatny предложение diýerler-de, ol Marian Qdýşmäli ütköşke bolsa ýok, hemme getişip bolur. Aradan özügi materlar Saparov. Şoňulen bir bular taýarlapdylar, ýene gelip Halypatenen biraz ýa düşberip biler aýda 50 teler ýaltynmasam gidýän, bu nime ýarasa biler ýadylan aýdymlar many. Rap var, rapper. Şoňulen bir aýdym ýazgarda Balkan gözelip, Lewra sabramaýanlar aýdymlar. Şoňaly edin. Arasynda şular ýazdy. O bar nime diýen kärne perler Halypa bilaýda ýaly ýene da elip diýene ýa-da kýalap bar edin. Nesip bolsa şu taýda gepiňizden bölüm. Gepleşimiz çıkandan soň gowy aýdymçylamy da kän, gowy aýdýan aýdymçylarymyz Halypa bilen bilmedik biz mejatmy bolup bir fit ödürler. İnşallah size gowy bir aýdymçy bilen, proýekt bilen sebäbi sizden bir täze hit çykyn. Täze hit muştaklaryňyzyň iň köp garaşýan dadyr şo. Nesip O bolsa aýdymçy bilen näme? gowy aýdymçy bilen. Ya, bar. Halypa ştaýda meni gyklandyrýan soralan biri, belki öňüm soralandyr, ýöne men duş gelmedim üçin soraýyn. Cemal Saparov ya Akış Saparov bilen gardaşlyklaryňyz barmy? Ýok, Akış Saparov bilen Cemal Saparov bilen gardaşlygym ýok. Familiýany Saparov ýöne ýetip ýöne. Akşan emagam ýar bolup gitdim men Halypa distriktinde. Cemal Saparov da Halypa, o da Türkmenistanyň halk artisti. Evet. Ha. Ärt Halypalar. Onlar o Halypalar. Şemir bellur derejäýeten Halypalarda Türkmenistanyň ýok, sanawatlaryny öz nimelerini aýap goýun. Halypalar o bede o da ýetirdi o şolar ýa. İnşallah, inşallah. Ýaşy niyet ýarym döwlet. Ne ştaýda häzir Ak Muhammed Saparov dowladyny aýdyn, biz kiçik oglan bolum üçin Akış diýsem gaty görmesin Halypa. Ne ýyl arasynda Akış Saparov diýen üçin bizim Akış diýäýäs-de ýalňyş diýen Ak Muhammed diýmer biz kiçik bolamyz üçin. Ak Muhammed Saparowyň Halypa Nur Muhammed Meredov bilen bir oturuşlukda siz gaçan ýerleri var şo YouTube'da da var da indi biz şo taýdan görýäs-de. Baksan, kulaklarım gereklerini seni edeceksinler. İnşallah, olur. Ha, Edeceklerini edeceksinler. kardeş de yanlış yerde etti değil mi? Hadi babası temsileyen ağam. Yani onlara kurtarma gayratı. Şolar ýaly situasiýalar, şolar ýaly ýagdaýlar sizde de bolum, başga aýdymçylar bilen ýa. Aýo, men mara nälen rolmalar men nitralne. No, kene ýaş wagtlarym ulur Halypalar var. Hemmesi bilen bir her adamyň bir näme diýär, hukman patwadyny tapmagan däl her adamyň öwdene wara bolmaly. Olu bilen olu kiçi bilen. Olu bilen olu kiçi bilen kiçi ýaly bolmaly. Fiýleýän fiýlemaly. Fiýlemadigan näme? Ay Allah fiýlesin. Oňarşan fiýlesek bolmaly ýa fiýlemadi. Şoň üçin biz fiýleýänler bilen fiýleýär. Hemmesiň aýratyn format bar da diýjek bolýanym. Olar ýa konfliktni adam däl men aslında başlan arasynda bolýar. Men diýişmem oglanlar menden kan gaty görýänler öýde maksaby diýişmän görýänim bilýärler de ýa-da şanslar eýle bele diýip käwat diýip tamam bar hamdan ay birden gaty görýän bolaýmasyn diýip. Aha. Arabna. Göjümelen. O ahir goňuna diýetim gelen nokta adam. Doğru. Arada değişler aha. şol bir neme ýadyma düşdiler. Arada bir ýerde otursa hem ulara oglanlar bilen çalak kiçiraklar var, ulara bir ýerde otursa aýdym otursa oglanyň birim aýdymçy däl ýöne menem aýtjak diýär. Indi oturanyň biri ýagdaý jogy. Menem aýtjak diýär. Menem aýtdym da onuň aý papdagyna goşup durdy. Sen nime ödüm aýtsar edin onu. Ya galada aýtdy da boljakmy diýip soraýar menden. Ha. Erwedende onuň şeýle aýlanýar. Ýöne diýesim bilen okda. Onuň erwedde toňa gatdyna çykan ok diýenler ýöne bir itkoş gözle görýär aýdan şeýle. Ýöne aýdýa-da ýöne aýryny boljakmy aýdýa-da menem erwedde alynym diýen normal diýen bolýan. Ondan hem pul veren oklar aýdýar. Men ýa marda aýdýan bolmanyna diýe 5-600 olur. Pul berýärler diýär. De şulaydyna pul berýärem diýdim, o berýärler diýär. Şulamady, nirde işleýän diýdim de.
Plancanın başlığı deyip de o. Senin bir işten çıkamır aydıp görsen dedim de o. Ödem bir gülü kaptanla oturunların gülü yadılar. İşten çıkamır aydıp görsen dinleyenlerin bol veriyorlar mı diyenler. Tamam gönül ayağın ayağır değişen o diye onun goluna değinmeyecek. Değişkenliğiniz bilen öňürek Mekan Tayfun doğulan gününe vardınız ve şu doğulan gününe Murat Övet bilen duştunuz da görüştünüz. Şu görüşünüzde Murat sen gowmy, Tarkana gowmy diýip sorapsyňyz da. Başkasına atmayın var. Anekdotu da men oynadı değişip diýen ondan değişip eyle diýen ondan Murat bir toy amca gayrat zat diýmesen o diýen bir zat diýen onun anekdotu da gelir. Menim bolýan razana diýmän onu Tarkana bir halama diýen ha. Bir ýerde ýaşaýan diýen ağzym buraýdym aýdy ýertirsenem ýerden aýdyp dursun diýip diýsen bolýan Muradyň gowgulany Murat san janyň tawol Murat san. Murad öz ýerden güllürle. Murad krasavçykdy ýok. Gogun açyp neme bolunna onuň ahir öz şady ýanjy bolan menim kärat diýen ha. Muradyň öz başyna bir stili bar da türeski stili bar da gowur. Bir gelip gowa. Murat öz. Ha, türeski stili öz gowur ýa-da şonu ýaly gaýdynlar zatlar dispitni söwürmen zaýdynlar zatlar gowmaýdy ýa gowa aşy. Nu gowa stili bar gün geldi da toýa. En kili var ýan kelmene hemme. Aha. Nu aýanyna aýdyk. Ol browatly. Kerziýaly, ha? Kerziýaly bir gel kalga başlar atlar ýerlerle bilen aýanyna şuňa şun aýdyk onu eli afaşam konkretni daralgyna onu toýum restoranyna. Gelýärjimnem restoran palçyk diýmişdi diýen ol. Aýam taňam problem diline çörek bar diýip ýagbar alsan. Ýaşynyň arsyny görüşýär boldy da. Aynı diýişlen bolýar da aýjym bir de öýüp goşup bir gowna diýjek bolpinetden diýişme gowlar. Ýok da o. Adam ömrüni uzaltýar da. Halipa çağlagyň içinde tüýeleme. Oğluňyz da maýdym aýtýar. Ne oğluňyzyň aýdym aýtmagyny siz urukturduňyzmy ýa özüň höwesi barmy? Näme aslında doğrulanda näme ol? Sağdym için aýdym sağdym içine bolanda çağlykdan. Onun ýaşy aslında çağany aýdym aýtdyranda mysal üçin sen aýdym aýt diýip aýtdyryp aýdym çedip bolan okda ýani öz ýüregine bir ýakyn tarapyndan berilmez ýa ýüregine goýulmaz şo ýüregine aýtmaga. Onun fiilanat bir ütkatdyr ýa-da 13-14 ýaşaýan erkek adam 15-16 ýaşaýan fiisin bir periodyny bolduryp bolýar. Şoň üçin oňa kan gyýgyrdyp gaty näme aýdymlar aýtdyrmylar. Sen aýda diýip aýtdyramak diýen ahir öz ýoş bilen men dinläp görýän hemlen ýa-ýene diýä. Hawa. Evet bilir. Hawa zülriýä opşumy öz bolsa aýtdyrmalar ýa-ni. Bizimki ýaly aýdyp bizden premier aýdyma başladyk da aýtyn niýetlermi işleýärdik da. Bular biraz ýaltarap doğru aýtmalar. Bizimki ýaly hawa näme hem da diliniň aýatyny diýenler bu. Häzirde uranyň ogly diýip paýta studiýa baranda men ýa paýta başyň aýdym nereden arkaýyn aýdy bilýän köpüs biziň aýdymlarymyz aýdandyr diýenler. Bu onun yaran aydın bolsa tapagy ýok, adadyň aydın bolsun, hemran aydın bolsun, hazyň aydın bolsun, akçyň aydın bolsun. Bu onun plan aydym ýaradym, bu onun oturdumy? Şonu aýtdy ýanlar, ol plan aydym, plany dinleýän şu gowurlýar diýip aýtsak, ol şol edip oňarjak bolan aýtdy ýan menen. Başaryan da adyň etdiýek bolýanlar. Ha, şu madny bir dile gelip rahat ýanymyň şeýde, mekana bilen mekan çalmaýdyk. O hem dozym hem menim da. Arada gepleşigine gülälikle gepleşip barana menim ýatlatdyr da gowdatdyr diýipdir o. Ýat mekana aýdyp berdi, men atla diýip sadandan barda. Şol bir aýdym mekana aýtdy ýa-myşynda. Mekan jan şol aýdym aýfana diýä bolýan. Bir hil ýüreg motorun okdy ýa-da aýdasym bilen okbolyn attan gown üçin aýtdym diýä-da. Ana aýdaýyn aýdasam aýfana mekan jan ýama gow aýdym ara diýdi. Moş muzykal tarapdan gow bolmagy mümkin bilenmi? Ýöne ahir ay onu da attan gown üçin toýda aýtdym diýdi ýan gaýdym. Aýtdym ol hiç bir reaksiýa ýok diýdi. Bir el çarpanyam ýok, bütköş dinlänem ýok, tant edenem ýok diýen o şey diýip attan ýüzüne etdim ol. Ýa-mana oňardyk diýen bolýar diýdim. Eşdaýna gol goýarsyň da bamy. Böyle çefek rahat emin atlar. Oňardyk da bu onu alır diýdi. Ýa-mana oňardyk diýdi ýa-şoň ýaly. Indi siz diýdiňiz 20 ýaşdan gulukdan gelen soň aydımçılığa başladım da deyip taparım nesip bolsa guluktan gelen soň ýaltanman başlar da nesip bolsa. Ol aslında da şu at nime molik çasyrlyk edýär. Hem wadan klugyny aýdym aýdýar. Şu atın klipleri var. Yok, orkestra var, hem de klub var, da fadanlar var.
İçeri İşleri Ministerliğine. Şoň kulağına aýdym, şunda şu wagtda okulukda da aýdym ýazyp ýör arada bir til berdi. Täzeyle bir aýdym aýtdy. Soň ýene bir aýdym aýtdy. Şu ýene bir fikrinizim artdy, bir täze bir aýdym ýazdyklary ne tipde kliýo nädir? Paşty ýetişdirýän ýerler şonda. Ýok, öz aýtdy ýa-ni şolaýdym. Bu gulluk barada diýýär, gulluk işler, söýüp aýdym da fikrinizim artdy ýaşlara, gyýy gelinlere. Şu aýdym ýazdyk, ona ne tip bolsa, onu dinläp görürsen baha berersiňiz da. Men häzir plan ilaydy ya plan ilaydy diýsem mara men baha bermellär, ona hak baha bermellär. Doğru. Halkym men näme köp berde oglanlar diýär, ýa-am boljaw diýär. Senden goýdy ara diýenler bar da menim aýty bolama diýär. Onu ýar orada gaf o diýenler. Da näme diýär şäher kalipadan oldurmada kär ýeter diýär. Allah halal. Yani tek biraz gopt gerek de ama siz bilişmeli. Şerke olan 20 maaş yaşanma. Siz doğru yerine geliyor. Onun bir şey, onun kim bilir ya böyle. Hem nesip bolsa ya. İnşallah. Halipa Türkiye gezmene var gördüm ben. Türk'te bir gerek gördüm 10 günlük hava. Aha. Şu başta yani kıyneme bilen, bu şu orkestralın devlet şeref bilen gidilir 10 gün yala. 2009 May 2008 öyle şekilde 10 gün yala hava İstanbul'da. Konrad Tiprater'le olduk. Yaşlıları varlar, şu tayyip talipleri yanından durup şimdi konsert oldu, şu tayyip ayrılma ettim benim var. Ne nesip olsa bu kadar Türkiye gidenizde Türkmen taamlarımız çıkarsa şu tayyip'de hükman mihman edelim. Nesip olsa şu madde reklam ediyorsun şöyle. Beştacık reklam. Ne mi gidin ya? Fiç House. Fiç House. Değil mi? Fiç var mı ya benim? Ne kadarım? Türkmen taamlarının kıymet var. Oğlum, nesip orada bardak görürsün inşallah. Dostlar, biz nerede? Biz elbette Yeni Kapı Fiç House'da. Hoş geldin. Nasıl yurtta bize Türkmen taamlarında küyüs etmeyen salgıyımız Fiç House. Bilişinize göre bizim daşta oturan yerlerimizde birinci, ikinci katımız var. Benim olsa üçüncü katımızdan var. Doğrama, fikşi, sonsa, yürek, mantık. Men sana oturmayın. Türkmen taamlarının əhlisi var. Size bilmedim, bana bu zatla karşısında durup bilemok. Bana noş olsun, işlemem açık olsun. Devrana yine men gepleşin başında aslında tekst yazamdan Devrana bilen soru jogap alışar saat niyetli kelimden soň ay degişme soramasam birden öz aýtmaz diýdim da. Şoň üçin şu taýda şeýlejik ýeri bar, Devrana değişmelerinden bolan wakalardan birini aýtyp berin diýip. Şu wala çeýýän bir 3-4 kere bir aýt geçdiňiz, 3-4 tane historiýasyny. Ýene birini bir bolan wakadan. Demeler bolmur. Kimi dowlatlarla reportajynyň bir taýdandan barda. Ne yapşym men toýda bolan wakam däl, ýöne umman toýda bolan waka şuda. 9-njy ýylyň toýlarynda şeýle güýçli sadanlykda şeýle köp gitaristler halipada dowlatlarla aýtyp hem aýdylmaýdy ýa-da aslında sadan oglanlaryny känil bile toýa gitdim oňulen. Bir ýetgürler bardy, ýöne fikins plafon toýa gidip oran tezinden ulwaşlar bilen, şeýlelik bilen, döwrt bilen, bilen kän gowwaşlar bilen toýa giden ýaşlygyndan. Şol bir näme aýdyp berýärler, bir wakan toýda bolan wakany. Bir on toýda aýdyp otursa da, bir waşy bilen diýär, tezinden toýda aýdyp oturup söylenýär. Ardan burada ýopýada men diýär oçleşka. Men de diýär. Toý haklatdy ýa, dur diýip o, abaşy dur. Men qaýdyp dostum ýokly. Qaýdyp aýdym aýtdym şunda. Burada bolýa diýip diýär, diktor başlatdy ýa-da, diktor ýatlama bolany ondan goşgulan aýdylýar da. No Dörnäw Demirden taýlançy dünýä. Işiň nedir namys bilen, ary bilen. Jebirje paýdy köp. Yalançy dünýä. Oýmadyň gezmäge, ýary bilen başlady. Dur diýip diýär, diktor. Goşgu gerek gal aýdym aýtdy diýär. No goraly epasyndan başlatdy agam sene. Yolun düştü min başıma, yad edin ey ağam seni, yad edin o ağam seni, bir düşman geldi karşıma, yad edin o ağam seni diyor. Dur diýdi ýa-da. Qaýy men ağam däl, qaýy men dostum.
Başka aydım ayt deyip diyara yankı aydımı saklap. Bu da ondan sonra belli aydılan aydınlar var da yatlam aydım olan mesela için plan aydım plan o da solun ağın sen aydıla onun yine şunu yap onun ayır. Akşali pan aydım ediyen tamam o akmuradım anlardım tipler aydım var diye ama başlattı yani. Bak şey. Ama neler başlayan şöyle buraya anımdan aynı. Oncum savarca bilbili gittin elimden uçup enin fakir kanalayıp göz yaşını döküp nenem dedim kara yersin yuttun kucu açıp ağlay ağlay zaralayak akmaradım anlardım diyordu durdu itti ya. Men dostum ada akmarat değil, kakavay diye diyemezler. Bak şu ürün ne mesela bilen yok diye. Nahudu ne edecek? Mahar yeri unut ya da bak şimdi. Bol kakavay diye deyip dur diye de onun. Bol ya deyip yoşkulan hadan mesela diye. Çoğun min oradan hayalca tansuan ritim oydu diye de. Var mı askoraydım varlı. Ara vay vay, vay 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 vay, ara vay vay. Butkun Ali vay, ara vay vay, vay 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 vay, ara vay vay. Bulşani da vay deyip araydım mı hatta? Şu maçına başlattı yarın. Kaka vay vay, vay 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 vay. Bir vağdardan gittin kaka vay, kaka vay vay. Vay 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 vay. Sivetan oyunna ölün kaka vay gönüm. Sağ ol bana çok deyip diyara. Toydu Ahmet verin büşküttü diye dara. Sonra her ilbis bir diyece toylar var ya hatta beraber. Sivetan önüne yok valla. Oğul var görgülü. Yani kaka vay diyen dostum ne bir oğluyla uyuşan yer varken ne Sivetan deyip bir bilgir varken oğlunlar yüz boturlarken şu tayda orada atıl bir oğlun yani. Ama bu da aşın düşüptür da. Ha ondan sonra ayıttı oğluna bu da açtım bolluk derli yani oğluna bir aydıma düşüşler yani. Arabay kakavay Ne valla. arabay kakavay sağ ol bana çok deyip diyara. Sağ ol bana çok gül yalı. Vasima deyip sağ olup düşküttü diye. Toyda Ahmet'i varım tanıyıp diye. Şimdi şu hakiki bası da son gün tap uğradıktır da gün ne değil Ya bence. oğlunu taptır da o normal aydıma ya bolun ak diye de yankıyadıra aydımaysa. Düşündüm. Ne Halipa Suat hinglen bir iki tane üç tane aydım ama ettiğine mümkün olsa sizin bir en popüler, en bir halkın hazırki dövrün yaşlarının bir tanıyacak aydından birini hinglen berseniz ben gitaranı alıp vereyim. Mümkün olsa. Ne olur. Ben yaşlarda bir malın jozunu bir bu niska ateş niye aydım da. Yok diskatiyasın değil. Popüler aydım olsun. Hoşlaşmağa sen yanına baranda gözlerimde düğme yaşlar görünni boynundan kucakla bağlap duranda yüreğim kıylıyar ağlama lalem boynundan kucakla bağlap duranda yüreğim kıylıyar ağlama lalem şide bayra düştüm söyün yarımdan kucaklap duymadım intidarımdan Barbul yolfam lalem senin bağımdan Yüreğim kıylıyar ağlama lalem Barbul yolfam lalem senin bağımdan Yüreğim kıylıyar ağlama lalem İlerimiz Oğanistan dağları Han lalem Aşgabat'ın bağları Gülüşe oynaşıp sekir sağları Yüreğim kıylıyar ağlama lalem Gülüşte oynaşıp sekir sağları Yüreğim kıylıyar ağlama lalem Elim avtomatlı vatan koruyan Yeradım 6 ayla süreyen Hirgatımda sevgilimi sorayan Yüreğim kıylıyar ağlama lalem Hirgatımda
kimsiz bir şahittim. Hıyalımda hirvun yara koştum. Çiğli bakır süyün yarama düştüm. Yüreğim kıyıl yar ağlama lelem. Çiğli bakır süyün yarama düştüm. Yüreğim kıyıl yar ağlama lelem. Ağlama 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 lelem. Yüreğim kıyıl yar ağlama lelem. Ağlama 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 lelem. Yüreğim kıyıl yar ağlama lelem. Minnettar. Verin ben alayım. Arkayına oturun. Bulanı bulanı yok mu ya? Bir şey Yok böyle size udobno olsa olur. Vallahi. Inni, so yankı değişmeyalı filosofik sorularda sizin fikriniz biz için deysen bir vacip. Siz köpü gördünüz. Mecbur bolmasadınız, şu zat etmezdim diyen zadınız var mı? Bak. Mecbur olmasam zat etmezdim. No. Belki burada da vardır o mereden şunu fikir edem var ama şeydi. Ne yaşlı edilen zatlar var, yaşlı var, köp zatlar, yaşlı edilen zatlar var da mesela için o. Köp yerler var, olma edilen yerler var, ya bir köp ne o içilip yenilip bilen toyçuluk, tomoçuluklar, nasıl zatlar var, hani men yanına tezden onu yalaga bolyan zatlarlar var, tezden nemeden oradan bir kuzatlarım köpten etmedim, kanyaşla var on yerler o. Yani umuman şeylemen alanda durmuştan ne gele yerim yok, bahir ne de o geçen geçti. Şey bunu. Sen adama onur bir gerek verliyadan. Sen ne o ne de olsa yadılanı varmıyorlar sen. O sen şey oraya yaşayam. Yani kıyı akurzenya oraya yaşayam. Sen vakti orada tertara adamlarla terkesilen olmak mümkün misal için yani. Son yalnızlığa düşünen yerler bol ya da doğru ne meşhur. Belki diyen onu senin babarmalı yerine sıra ona bari yani gidecek yeri yok sıra ona akşu. Senin var o tayda sen neyle düşünürün merdan aynı o. Понятие растяжимое diye bunu her taraftan çekip oluyor. Her tarafa çekip oluyor da. You know, afil naran mesela ne yaşadım film manglayın yadına mat başından çıkacak yerim yok. You know, belki onlardan bunu etmezdim diye anahtar var kardeşler. Doğru. Sizin için baylık ne mi? Esası baylık ne mi? Esası baylık baş baylık sağlıktan mesela için o. Zanın sağ olsa. Maşgala avat olsa, yurdun parahat olsa. Asmanın doğru olsa. Şonun için ne mi baylık gerek ol? Finansi adaylarım ne mi? Pulliyle zat ilin kırda bugün bari ertir yok. O dünya pulun olandan ne mi? Ya misal için azatlığın olmasa. Erkinliğin olmasa, sağlığın olmasa, ne pulun olandan hem peydası yok. Ben hani milyarlar dolarım olandan hem rüzgarın görülmeyecek kolsum. Sonuçta bu Allah'tan birine halalla olan, öz bereket bilen versin. Sonuna usul vaylık, yani esası vaylığın sağlık başlığı, yani kılatlar da esası ne mi? Biraz uğrayan karında işlemek, uğrayan fiiliyan adamın katlaşmak, oturuşmak, duruşmak. Mena sonra düşünen ne yapsın? Güç ne mi de? Evet. Bu iş ne meni? İnin bu soru bana ne ederek değil bu işte. Aslında ne verse Allah'dan ne diyor orada değil mi? Evet de. Allah sana yankıyı bir kıyınçılık kullanmayı misal için mertlik bilen geçmek. Savur bilen. Savur bilen, mertlik bilen ya bir bağışlamanı başarmak. O zatlar var da durmuşta. Allah bağışlayıcı değil ya da senin yapacağılık bir solumul lokan güç gerek yerine kaharına basıp saklamak. Her yerde var. Şeyin sodatların öden bir güç mükavidi yani men kırımsın. Kaharın elemen vakti birazcık yankıyalık
iyinlik özüme o çok lokan güýçe özüm var. Faklanma, tawarlyk, oýnalyk, paragardylyk. Güç savrda deyip cemlesek. Eşe bolýar diýdim şu. En tawarym tawardyr bolýan kıyalakdan. Halipa inni has köp nämeden gorkýan? Enim şu adını bir sportdan peýdalanıp bir duýdansy gelen betbaçylyklar bolýar da daýnaklarna tursuda bolanlar görýän. Şol betbaçylyk taşlar ulu duýgundaşlyk bildirýän. Şonu ahir bir paragat durmuş aslında Türkmenin goýady bir gowy ýa-da paragatlygy, asudalygy, anlaýan bir tötänen betbaçylyklary ýönleri we ýakynlanýan bir ýanky nemesini görmezlik de izaty. Bir wagt ölümden. Bir wagt ölümden ýeten amala bir wagt ölüm. Onu Allah sana beren ömür var da onu sen adyryp. Sen ondan aýry geçmersiň ýöne ýankylyk bir umumy gelýän betbaçylyklar bolýar da. Şoň üçin men diýjek bolýar adam bir bütün Türkmen halkyny, ätli musulmanlary, bütün dünýäni aslında Allah'ın özü gorasyny ýankylyk betbaçylyklar o bir wagt gelýän bu betbaçylyklar şu zatlar. Onu sen aýry gorkman, pikir etmän, bular ýaly o zatlar ýygyň haçan boljak, näme boljak onu bir Allah bilýär. Inni halipa iki jogaply, yani iki soraly, yani birini taýlamaly ýerine gelýär. Şuň bilenem, şundan soňra özüňiň içiňizden gelýän dinleýijileriniň rahatlygyny aýtýan sözleriniz bolýar. Şo bilenem jemler ýagny ýene bir 5 minut, maksimum 5 minut wagtyňyzy alaýyn. Taýyn bolsaňyzdan başlaýyn. Soram meni. Saýlaw iki sana bolýar. Jogap hökman birini taýlamaly ýöne. Hökman birini taýlamaly. Başladykmy? Mercedes ya BMW? Derdiniň öz ýeri var, birini taýlamaly. Hökman birini. Mercedes. Näme üçin ýa da? Näme üçin? Men Mercedes'ni sırf gördüm, BMW'de sırf gördüm. No BMW düşmedi ama azal şunu. Beyaz ayda 3 kere kaynan BMW var mı? BMW düşmedi. 3 kere kaynat da beyaz ayda biliyor musun? No. Hon bir random BMW. Onun düýtelin salmalı oldu da o. BMW bolan seýiňiz sönni de. O ýolum ben başynda o maşyna Karol Darog diýilýär ol. Ben öz nemesi var kan ýaşda on ýarlyk BMW ýarlyk maşyna ýok diýen Mercedes. Yani para hat maşyna hem ýumşak. Hem o çydamly ýerler. Dowam etdik. Conor ya Habib? Habib конечно. Cristiano Ronaldo ya Messi? Messi. Kola mı ya Fanta? Kola. Bahar Hocaya mı ya Gurşat Gurduva? Bu programlar hil olardan maliş nasibere hojiş. Men Gulşat oýdydan bahar aty görjek. O bahar oýdydan Gulşat aty görjek. Näme birini gowuna diýilýän sonra aýraly hawa. İkisem o men üçin ol. Bolu, yo men hökmanyny şutaýda liçniste gelenimizde men hökman saýlamaly diýemok. Toy mu ya konsert? Edil şu wagtda toýun. Sebäbi ýaşymyza goza bar konsert bermek üçin giyinip, ýene-de parpol edilip olatlar biz bir wagtlar konsertler konsertler. Konsertiň ödüleri de tabii конечно. Adamlar gelýär, bir sivilizasyony ýene. Bir wagt toýlaň ödülüm sivilizasyony bollar. Toýlaň ödülüm şu wagt. Doğru. Doğru. O ýaşaýyş mı, şäher ýaşaýyş? Öň şäherde şu wagt doğru. Etat возраст зависит. Возрастtan ýaşa Может быть. Klassik eşik mi ya sport eşik? Sport olaýmaz. Rahat, he? Olar, конечно. Halipa şeylik bilen iki soraly, iki jogap soralym gutarýar. Inni halipa öz dinleýijilerinize, öz muştoklaryňyza, biziň mediatym agdalaryna aýtjak goýjak sözleriniz bar bolsa? Benim ne görýänmi? Ne şoğatları ýabalyk Henem awrgylyk sebäp bilen mar füýjür şumat bir var adyk kelýän de aýyp erteriýär welýär bir çykýar bir ýa. Şu neti öçet geldik de olarlama hormatla filalar çağırdım faolun filalar olmaydı demeýle. Men bütün Türkmen halkymyzdan ähli ýaşulary, ýaş kişileri hemmesine jan dağlygary diýen Allah jan ýurdumyz tarahat bolsun, asmanymyz dur bolsun. Arkadağımızın arkadağı zeydarymyz jan dağursun, başlyk bolsun. O ýurdumyz ýet babat parahat saklayanlar üçin. Umuman
Yüreğimden nähli Türkmen halkymyza diňe gowluklar arzu edýän lazam örten altında hakladın. Bu hemme da işini de sürlük maşgala ýazy berlik. Yurt taragatçylygy bilen Sağ olun. Aydınız olsun, emin. Inni menem şu taýda minnetdarlyk sözlerini bildireyin. İlkäsi de silak geleniz üçin. Ve bizi ine ýazyga geçip dur. Ak Kepter studiýasyna köp sağ olsun, minnetdar. hazin hawa, onlar hemme de sağ olsun, sağ olsun. Başyny bolsun, işini de sürlük Dik durup diýdim. ýa-da Hemme de işler şu. Awa, O elbetde. Inni bizi şu gepleşi gurnamana himayetkarlyk edýän bizi ýanky diýip agda geçişmeýär. Türkmen taamlarymyz Çykaw, Istanbuldaky, Ýeni Kapydaky we bizim Türkmen awat kargo minnetdarlygyny bildirýär we Halipa Üstüne var o diýen işim var. sağ olun. Tamamlaňy süýje bolsun, canına sağ olsun. Sağ olun, aydın olsun. Sizin sosial setleriniz Instagram bilen, Instagram bellek geçeyin şu taýdan Halipanyň hökman agda bolun, podpisat edin we täzelikleri has ýakynyň has çalt habaryňyz bolsun. YouTube kanalyňyz barmy Halipa? Yok. Onu opşy YouTube kanallarım var. Girip Halipanyň Instagram'a podpisat etseniz täzeliklerden, YouTube'dan hemme zatlarym habaryňyz bolar. Dogrymy Halipa? Köp sağ olun. Minnetdar. Sağ olsun. Hadi. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.